Yüpekçilik halkymyzyň gadymy senedi bolmak bilen asyrlaryň dowamynda türkmen halky yüpek gurçugyny iýdetmegiň inçe sirlerini öwrenip, bu ugrda baý tejribe toplapdyr. Yüpek gurçuklaryny iýdetmek kän zähmeti talap edýän, ýöne muňa seretmezden düşünkli işdir. Gaýsy döwür aralygynda netijeli zähmeti talap edýän jogapkarly möwsümde lewaply yüpekçiler hem ýokary görkezler gazanmaga çalyşýar. Muňa bolsa sebitde toprak howa şertleriniň amatly gelmegi, tut agaçlaryna öňünden agrotehnika iýdegiň talaba laýyk alynıp barylmagy, yüpek gurçuklaryny iýdetmekde zerur bolan tut ýapraklarynyň ýeterlik mukdarda bolmagy uly mümkinçilikleri döredip, täze zähmet ýeňişlerini galkyndyryar. Pähim paýhas ummany magtumuly Pragy ýylynda ýurdumyzyň günnäwir sebitinde bol pile hasylyny almak göz öňünde tutulýar. Welaýatyň yüpekçileri tarapyndan tut agaçlarynyň hatarlaryna iýdeg işlerini geçirmeklige, şoň ýalem goşmaça tut nahallaryny oturtmaklyga uly ähmiýet berilýär. Şu günlerki gadanylýan netijeler yüpek gurçuklarynyň iýmitlik binýadynyň öňünden, berkden tutulandygyny habar berýär. Hojalykyň aglabasyna yüpek gurçuklarynyň 5-nji uka gitmegi hemde köp bölüginiň sarma durmagy, şeýle-de ýurdumyzyň kümüş çäjine deňelýän pile hasylynyň ýygylyp başlamagy aýdylýanlara ýene bir ýola göwe geçýär. Alaýda bu möhüm işde welaýatyň Saýat, Kerki, Halaja etrawynyň pileçileri öňde barjylan hataryna tanalyp, gujur gaýratyny gaýgyrman ahlasy zähmet çekýärler. Gadanylýan gowunlarjy netijeler lewaply yüpekçileriň şu owy hojalyk ýylynda ýurdumyzyň dokma senagady üçin gymmatly çygymal bolan pileniň bol hem bereketli hasylyna bolan anamyn berkidýär. Ýokary görkezleri bilen görülen zähmet çekýän pileçileri howaslandyrmakda welaýatyň jemgyýetçilik guramalary uly işçilik görkezýärler. Welaýatyň yüpekçileriniň podagy ösüşiniň täze belentliklerini çykaran türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza alkyşynyň hoşallyklarynyň çägi ýok.